Mehriban da onlar, müşteriler. Häzir bir ýere barýas. Aslında kim bilen görüşýärsiň diýär. Kim görýärsiň diýär. Halipany. Ha? Öýsleňiz men aýtmaýyn onu. Şoň üçin men bilen gelin, men gelmek üçin häzir görýärsiňiz. Ýöne gözüňiz yumuň, soň açdym başlaryň bolýan. Ýür. Mehriban müşteri gözüňiz yumuň. Yumdu. Yumduğun mu? İnni gözüňizi açyň, kim görýäs? Ya, ay, hoca durdu var ya. Sarım var ağam. Ene, Aşır dedim. halipa bilen. Yalnız mı? Hocam bilen, kän müşteriler, kän bir de tomoş edýänler, hoca bilen bir otursaň bir gümür ýagyr etsen diýdiler. Şuň ýörgütesizlik istenen kanagatdan näs. Bu şoňky duş şugurnanam Mehmet sanmy. Berekele. Mehmet Şan, Ömrüm var. Hawa. Hemen biz bilen häzir şeýerde Gülşat bar. Bir şäherde ortagam diýen, bir şäherde ortagam görüşüp bu. Gülşat bilýärler. Giyceler ne var? Gülşat asıl dedi. Kıyılır yara ulu. Kulun sınlanak bana. Ulağısında ya. Sınlayalmadı ikide üstü kıyılır ve yağam diyor. Mehmet Şakir. Hova. Bir de tomoş edýän müşteriler var. Hova. Kän bilen kinolorny görýän ekenler, tomoş edýän ekenler. Hova, berekeller. Gülşatyň hoja, ganyň denne, men Amangulun, Oğulcanın kinolorny görýän ekenler. Şolaň bir islegi var. Şu islegem sana ýetirýär. Şey diýerler. Aşyr dädi hoja aýtdy diýer. Hova. Menim näme diýsem, bizim hemmemiz islegimiz. Hoca ağamız, hoca halipamız, hoca legendamız täzeden bir galkynyp bir aýaga galkynlar diýer. Ey Allah. Bunu hemmemiz dilegimiz diýer. Menem ämin idim şu ýetiren şol hökman şol uşan hoja bilen. Täzeden bir aýaga galyp diýer. Täzeden bir diýer kuwatlanyp diýer. Bir go kinora düşürdiňiz diýer. Menem söz berdim. Ne hip boza, ne hip boza. Mehmet'in yırağı arayalım. Ey ağa bir kere bile dursun olur ilmara bir begenzinden gözüm yaşsın ya. Ana ne anlaşım ağzında da. Uzak diyesim edemem. O kaydağım ne oldu yüreğinde borozlar. Ödümden ula, ödümden yaş kapağı diye köpük işler bitirenlere halife diyorlar da. Hova. Men hocadan 10 yaş uri. 10 yaş Hoca uri. memden 10 yaş kiçi. Ben 59, ben 69. Kelle diyorsun ne diye kelle ne diye. Yılın ne kelle ne doğru. Kellem 59 yaşım 59 derler. Yılım 10 yılını diye kelle. 10 yılını diye. Ne açsa kolyanlardım. Hova. Men 10 yaş kiçem mi oldu? Arkayın müşterilerime kaydan, müşterilerime kaydan. Hocanın halife diyanım zaman. Doğru. Keler hocam üstünden bir aşır derdi. Ana Hocam doğru. üstünden bir şart olur. Hocam üstünden kandım olur. Hocam üstünden Oğulcan, hocam üstünden amam. Sen şu doğru aydan sözüm için ağam önkümden beyik kafa verdiğinizde seversen doğruyu aydı bilen adam. Her bir doğru söz aydıp bilmek o merdadan iyisidir. Yine bir daha dedim. Yine bir daha aydı ağam. Bir de hem memli televizyonda görkördü, kinoda görkördü. Hocanım, menem görkördü, halka görkördü. Oğulcanım, Gülşah'dan, kanımın, hem memli amamla görkördü. Yönü görünmeyen bir adamla bilen çünkü. Kim? Öyle gördüm, nok gördüm. Hem memli görkördü ya. Hozi. Türküş. Karay. Türküş Karay. Irisiyormuş Türküş Karay. Kulağın anasında katı ulu azaplar vardır ağam. Hot sunya, hot bozun. Hot zahmet bozun. O anasında giyecek ünlü azap çekilyen azaplar vardır ağam. Şun yatıp erkek turup yıldız olup buluna var. Ana. Arkanda ne yıldır yatır gerek? Her bir var ağam, her bir var kalba giyirmek için katı kâr giyeceksin günnüyle edilen azaplar yatandır ağam. 40 yıl yatır arkanda takbeşin. Ne cıvlani, ne foğu, ne ayağı şulatını. Şulatını ayağı getirdik. Ağam, uşağı vurdu ağam. Bir de geçirdik. Uşağı vurdu ağam. Ay görünmüyor. Adamlar gitar getirip satya, sen saun getirip satyan. Men saun getirip satam yok, men saunun predstaviteli oldum. Ne için saun satyan? Sen yunarın ýaly. Sauna yunama, Näme ýunýan? suwa. Suwa ýunýan. Bir rat çyrşaýarsyň. Näme köy suwa ýunýan? Dur. Men bu videonu TikTok'tan gördüm. Hele yüzünü yap. Duka arkasından oynaşı geçip gitken sen beni anlayacak bolma. Akıl mezahi çillik. İkilgeden okmayın. Sözüme ınanma.
Maňa tansalla. Vay, yok. İlkinci adım oğlanlar etsin ýa-ni. Oğlan öz ýerini bolmaly. Ne gelip adam ýalsak tansaly ýa-ni ýok diýen. Yüzüň näme? Kimni ýyzyn ýa-la şypytyň bolsa. Maňa elek galana şey diýen ol. Aytosyn nämişin halyň perişan. Dünýeden ýüregiň taralanmy? Bu dünýede ýeke täksenin amatsy günleriň dowam etdi. Planin gellem Türkiýe işe gidipdir. Aýdek däldir o Türkiýeden bolsa. Näme şu diýen? Avralja maşgala da berdaka. Ýetin maňa hädi şu Türküň ýagdaýyny esitip börde, bilip börde. Türkiýeden bolsa düzük däldir şu. Planin mezarım da sayurdu. Näme ortada ekan. Okuw dipdir tuğulum. Bozalan ro. Ortada giden bolsa. Näme şu diýen? Gülýal gyýjagla berdaka, akylja gyýdy. Eş ortada, şu daşar ýurdu gitse bozulýar, hoşulur, bozulýar. Esitip börde daşar ýurduň ýagdaýyny. Şu gepler haly ýüregi degdi. Haly ýüregimde agyrtja, şu ýerde görülýän kösençlerden beter de agyr dege diýip birdenan ýüregine näkin aýtdy da, çyny bilen jana. Menim öz görünümden, bilýänemden öz pikirimi ýazdım şu mesele barada. Başarsaň mert diýip etmeli sena. Denan bolup gara dähmet çekene. Erwetligi jany göremok mene. Ýoldan çykdy diýmän ýurtdan çykana. Bir okar, öýüniň ýagdaýynam doýar. Öýden alman, öýe ugrutjak diýer. Günnüz okar, giýje pasuda ýogar, ýoldan çykdy diýmän ýurtdan çykana. Bir arman işler, giýje günnüzi. Hem ataň, hem eneň ornuny özi, harama däl, balalaryna zar gözi. Ýoldan çykdy diýmän ýurtdan çykana. Bäş farmaň deňdäl hemmele mälim. Her ýerde de päliňe görä ýoluň. Şeýle denanlar bar. Almarsyň namysyn, alsaňam janyn. Ýoldan çykdy diýmän ýurtdan çykana. Şeýle gyýyz gelinler barka intekler, asla ýol almazlar, yalan şyltaklar. Şolarça ýok. Käbir ady erkekler ýoldan çykdy diýmän ýurtdan çykana. Töhmet atyp naçar göwnüni ynjatma. Ynjatdyňmy? Jogap berersiň hökman. Gözüň bilen görmän, el bilen tutman. Ýoldan çykdy diýmän ýurtdan çykana. Janyň sag bolsun. Salam. Arada ikilik tema hakkında gurläpdim. Trend bolu bu sesim tugöleme. Hedile edipsiňiz bir kol tutup şonu gyýdan içinde käbir gatwörp ýatdyrlar, käbir ýalňyş düşünipdirler, kapsik da öz filtrine ýalňyş geçiripdirler. Agy giň olup bolýamy, äriň ikiligeste näme muň hissatdan habar ýok da, nädip giň olup oturjak diýipdirler. Oturma giň olup sen bütün ömrüňi diňe şoň ýerine düşüp, şoňa nerwiňi bagş edip, diňe aglak geçbolmy? Ýöne şo düzelmeýär. Şona maýtaýyn. Bolly. Men şo teman gyýdlar nerwiňi ýakmaň, gyýdlar jan ödüňde seredin gyýdlar. Ölseňizem düzelenok diýip aýtdym ha, gyýdlar. Öläýiň düzelenok da şolar bot. Bot öläý düzelenok. Düzelenok. Sen isle ağla, sen isle ıgla, sen isle ödüň. Neme daýýany düzelenok. Siz ýalňyş düşündiňiz. Etmäň şon giňrek boluň diýdim, man ýalňyş düşündiňiz. Onuň käbirler hem ýatdyrlar. Men ermä maňa ikilige denok. Men ermä maňa ikilige denok. Hudaýa şükür diýip ýadanlar bar. Hawa. Edenok hawa. Berekella. Hawa. Malade. Etýänler doğrudur. Ana şonnaly gyýdlar. Siz maňa ýalňyş düşünýändiňiz we arasyna men prosta gyýjagyşlam nerwiňiz ýakmaň, size döneýin, özüňiz bilen meşgullanyň, özüňiz bedeň
nime edip jırkıläp geden diýip aýtdym. Etirsi bir derek zatlar diýdim, ýalňyş düşündiňiz. Oy, erimin ýüzüne düşmän wamy diýip ödüňizden gidipsiňiz. Düş aklym, düş. Yan aklym, yan bamy? Ýöne balam düzelmeýär. Şonan bilip goýbaň canım.